Taparağı salamu aleyküm yenem mergede. Ve aleyküm Murat. Vatandaşlar dedim salamu aleyküm bağışlan. Suni diydin iki yapılışık yazmalettik taparağı ölen vaktimiz var. Şoň üçin taparağı yine de bunanı yaşlarını koyuptur. Mesela sahipasına meni maňa doguradypdyrlar, meni alyp koydum bir şatlykly habar ne ýa-ni Demirgalyk Kiprda kıyaşayan vatandaşlarımız ine agdybylyk zynjyr dip hem ikinji gezek men bilşime göre ele berip ine çykyş edip durlar da ine biz bar dip ine Türkmenistan ine barıp bir ujuş elin Türkmenistanyda ýeterdi. Gatygy da görüp mene begendim tapara. Şonu bilen siz bilen paýlaşaýyn hem aýdaýyn diýdim Taňry ýalkadyn hemmäňize ýigitler, gyzlar şular ýaly çykyşlaryňyzyň höwri köp bolsun, düşümlisi bolsun, ugurlusy bolsun halkymyz üçin bähbitlisi bolsun. Gaty begenýär, şular ýa-da atlaryň barlygyny görüň Amerikadan okeanyň aňyrsynyň gelen şu zynjyryny gelip Ýewropada ornaşyp başlady. Gaty zat. Watanmyzda da barardyrly ýollarymyz. Ne deme İstanbul'da da taýinlik görýärler zynjyra. Tawolun ýigitler, gyzlar, oglanlar o toýumyzda gaýtdan ne agdybirlik diýlen zat şeýdi elele berip edilýänler. Şeýdibem gidilýänler. O birleşme diýlen zat şular ýaly ýagdaýlarda şeýdilip edilýänler. Şular tawolun öwrü köp bolsun. Doğru. Saparaga. Yemada görýän şol täzat elmidama bir adamlarda türlü duygu dörediýär ýa pikir dörediýär ýa sorag dörediýär. Ýöne şol täze diýilen adam bir ýatdan çykarlar köýne zat bolýar-da durmuşdy. Esasan bolşuna görä dörediýär şol. Ýöne şu görýän mene panturkizm var. Gyzyllanma meselesi var. Şu zatlary bir beýsgaç bolsa her günü ýuwaş-ýuwaşdan adamlara düşündirip berseňiz, nämeden emelle geldi, näme üçin biz şu zatlara hormat goýmaly, şu zatlar biziň başlangyjymyzda degişli millet köpmünde, halk köpmünde. Belki şu zatlarda biziň halkymyzyň gönezligi ýatanlar, ýa fundamentiniň bir bölegi. Düşündirmek gerek. Sebäp biz ilmsiz, bilimsiz galykdy. Iki nesil, üç nesil. Yok. Bir koperasyonda ol bilimli bolan benem galan millet şu zatlardan bir habar mahrum bolan soňanyň düşündirmek bilýän adamlaryň borjy bolupdyr. Men şonu aýtjak boldum. Halmurat geň zat bir käzada tiýin edýände. Ne bizim üstümizden 130 ýyl şu alaly bäri men 1980 ýyldan hazap edeller. Bolmasa 1965'ten bäri demedip ýör o Türkmen çaý nemesi 1826'larda bolan bölün demedilen. Olin üstümizden neme geçirliýär ýöne ýa-ni kök diýilen bir zat bar. Tarih kök ne Türkmenistanyň bir bölegi Orsiýada gidendir, kiçi bölegi. Öyle köp bölegi Türkiýe'ye gidendir. O Türkiýede yani şu taýda deme boronly Orsiýetde borondan kän gowurýandy. O soňum yani köpsüniň kimliginiň ýitenligini şu taýda aňyp başlaýan adam. O öz köküne dönendir. O özlerinin yani Türklerim kabul edişem yani Türkmeni ortadan kabul edişi ýalyk däldir. Şoň içine garşyk gidip bilýändir, ýygyna gaýtman şu taýda maşgala urup beýem kök uranlarym bar. Sebäbi kök diýilen zat tarihi kök öz işini yerine ýetirýän bolmaly. Ýene bir geň zat Täjikistanlar Orsiýada gidendir. Orsiýetde kendi täjik. İşlemäli denlemeden Türkiýede ýokdur. Bolsa da gaty azdyr, täzeldir. Sebäbi ýa-ni dil demesi
başka. Yani şu zatlar bu türlü daşından dineden de hiç diyalog olun yönü şeylere bir de kökümüze dönmemiz vacip mi kan yani? O tarihin emelimiz bizim en ulu bağlılığımız bizim tarihimizdir. Nevtimden del nememizden del qadımızdan derler. Türk'ün bağlılığı Türklüktür diye de bizim bir hocamız var. O hormatlı İlber Ortaylı o Türkologdur. Dünyada adı belli Türkologdur. O tarih demesidir, asmanologdur. Osman tarihinde o adı belli tarihçidir. Türk'ün bağlılığı Türklüktür diye. Son tarihidir. Bizimki alak renkli tarih azad millette bolyandır. Biz Türk'ü milletler sivilizasyon rezervidir. Şu Türk demesinin baran yerine sivilizasyon başlayandır. Yani önkü demelerde daydandım. Orsiye'nin 60-70% Türk'ü milletlerdir. Medeniyetine şu tarih barmasının bir esas sebebi şu milletlerdir. Şu tarihidir. Ne ortaya kenarına gelen medeniyeti bilen var yandı. Bu tarihi böyle bunu bölüp ne medenin bilen yok edip boyayanlardır. Tarih bir yerden çıkandır. Türk'ün tarihi Türkmen'in tarihidir. Türk divaylarını Türk neme değil ya da Türk'ü milletlerine neme değil. Üyünde Türkmen yatandır bir yerine. Yani bizim tarihimizdir şu. Onu yani bölünün ulen ya eydenin beydenin ulen dünya tarihini şu tarihi bilmeyen o kavam olayanlardır, gurur edemem olayanlardır. Yönü biz yani orta ve milletlerini şu tarihten mahrum edip bilirler de 130 yıl içinde. Bizim şu alfabetimizden başlayıp o medeniyetimizden başlayıp hem bir adımızı bizden özümüzden kopardılar da. Ne şu vakti bedbahtçılıkların Türkmenistan'ın bedbahtçılıkların esas sebebi şudur. Biz kimliğimizi yitirdik. Şahsiyetimiz yoktur. Şu yok edip bilip medeniyet. Biz medeniyetimizden düğünden kurtardılar. Biz dine yankı örf adetlerimiz ağırdan gelen adetlerimiz saklıyor da bizi. Bizim medeniyetimizi biz dilerler yalakla adımızı koymadılar da. Yemedi asapara medeniyet dillerine bizde görüyorlar. Yani çeper havaşçıların klubu var. Sonra getirdiler de medeniyetimi. Bir şaysepe beden maliyalarda medeniyet dilinde şaysepe'len medeniyet değil. Şu şaysepe'nin bir tarihi var. Şu düğümüne seyretmeli. Hal palasıyla bunun bir tarihi var. Nereden gelip çıktı bu nuska? Nereden gelip çıktı bu böyle ustatlık? Onun tarihi var. Şu zatları öns vermediğine şu lovurduk bir zat üçün koyuyorlar, o şakırdık şakaladın taşıyalım. Yani onun içinde yemesi olmasa, manzı olmasa ne etip onun medeniyet olsun, ne etip onun tarih olsun. Doğru yani saklanıp kalan iki yakadın depresyonlarımızın, adatlarımızın, medeniyetimizin saklanıp kalan yerine de o yerlerde fikir ediyenler, şu şehirlerden, etraflardan taşrak oturan yerler var. Şu tayda nesilden nesile, yaşlılardan yaşlara geçip gelen sözüsü bilen, dilüsü bilen var da, şolar yerlerde saklanan yeri var. Ben bilyen adım, şu Niyaz'ın dövründe
şu diktatına çıdaman şu bolup zatları görüp çıdabilme maşgalalarını göçürüp şol dağda düzde oroçoda çağıların ulardan maşgalalar var men bilýän. Şu şäher taşlak gidip şu zatlardan daşarak dururlar. Bahadır gelir o zatların yuvaş-yuvaştan düzeler bolýany, ben ýa dogry aýtdym da. Biz şu öz tarihimizi öz elimiz bilen täzeden ýazmaly bolýar. Ol özümiz diýen bilen ikimizden onu ýazjak bilermenler vardyr, tarihçiler vardyr. Onun diýip bermeden Sapara bilen Galmurat bilatlarymy eýe çykyp berdi. Biz tarihimizi hemmemiz eýe çykmaly. Biz täzeden başlamaly, şonu galdyrmasak, şu gatları aýyrmasak, onu biz millet hökmüne nädip bir dünýäde saklanmaly. Dünýäde her gün ýütkapdy. Biz ondan kökümüze üns vermesek, şu zatlardan başlamasak, onu nämeden başlamaly? 20-20 asyrda. Almurad deme Aşgabatyň bir 30-40 kilometr ilerisinde 8-nji PMK diýip bir PMK bardyr. Bilemez. O vardır. Deme Türkmenlerde o taýyk gaýynsyz owa diýilýär. Aha. Yani her welaýatda da bolmaly şoň gaýynsyz owa bizde de var. Gaýynsyz owa şu PMK 8 şu taraplarda ýene de bir tane PMK var. O täze urulan demeler de patriologlar soň şäher bolup eme patriolog ul patriolog bolup gitdi. O taýgam ýaşlar ýa-ni gaýny bilen oňuşmadyk ýaşlar ýetäti şolar da şoň üçin gaýynsyz owa diýilýär. Şu taýyk. O hiç neme ýokdur. Ýa-ni bir aňyrdan gelýän türkmeniň nemesini telçe göp bilýän de. Şoň üçin gaýynsyz owa diýilýär. Türkmenistan şu wagt bir gaýynsyz owa döwrülen ýaly bir tüllük ýagdaýy bar şu wagt. Seredýän onu. Ben şoň üçin ýadyma düşýärler bu deňişdirmek nemesine aýdýarlar. O diýip desturlar bar ol ýa-ni köplürek bolmaga çemeli. Şoň esasyna saklanyp dur bu kapiýetde. Ýani türkmen nemesi bedeniýetimiz ýa aýaga şanyny ol nam nişan ýok. No adamlarymyzda da bir tüýtlük bir şartiýet kemçiligi bar. Gaty göze görünýän neme men şunu kän gaýtalýan boly hakykatdan hem şeýle. Ağacıdat. Şoň üçin hiç zat edip bolýanlardyr. Birleşip bolýanlardyr. Ýani biz Kırgızstanyň ýani düýünkü ýagdaýyny demedýärse, Türkmenistanda şol ýalaklat bolmasy gaty kynda. Gaty kyn bolsa da hasam elgenç nemeli bolmalylar. Ýani ölüm ýitimli demedi. Şo zatlaryň bir öňüne almak üçin ýaşlar bilen kelle döwgetde. Etat mesele ýani demokratiýa bolmalygyny düşünýär, köp partiýaly bolmalygyny düşünýär. O söz bolmalygyny da hemme zadyny kabul edýär, bolmaly, ýokman bolmaly. Ýöne bu zatlaryň hemme jetiniň bir ýani düýü bolmalylar. Özüni, tütünü, döwlet gurulşy diýilen zat gaty wajyp zatdyr. Ýani bolmasa ýani Kırgızstanyňky bolan ýagdaý has fajialy bolup bilýär-de. Soňy. Entäm bolan ýani bilen belli de. O näýlekleme ýerjegi entäm belli derler. Olin şo zatlary demetmek üçin döwlet gurulşy gerekdir. Döwlet akly gerekdir. Biz ne ýaşlar bilen ne çok meselede demedýär. Onuň ýanky kimligi dikeltmek üçin bilen milli demämiz bolmalylar.
bir ideyalarımız biz köklemizde tarihimizde dolanıp barmalar. Esas nememiz biz şahsiyetlerimizi özümüzdeki nemeni nemet bilmesek biz täze nesili o zatları bitiren zadımızı kaydıp vermeliler. Bizim indi gelecek nesile. Biz hakikaten şu 130 yılın içinde kaybetmeden yitiren zadımı katken şonu iyidine dolat ne iyidine dolanmalı, varmalı. Ne şu Kızıl Almada şu bir nemesi o yani topraklığını, tarihi kökünü, o ruhun emeğini bir etmek için bizim simbolikamız ben şunu at makul bildim. Onu her tarafa yorup bilirler onun yönü bizim ruhu birliğimizin simbolikasıdır. Yani başka yana çekecek olup faşizmden terörizmden kendini getirip çıktılar onu. O nememişin bir jurnalistmişin beylekten ta neme 2 tane diplom varmış. O 100 tane diplom olanı da yani köküne dolanıp barmasan o başka nemeler bilen barcak yerin uzak değerler. Yemede sapara hakikaten şu 2 tane diktatör ya şu diktatörün dövrünü 30 yıllık halkımızda şu nesile uwanara begenere bir buysanara zat koymadı şu. Ähli bar zadyny pokun çıkardı şu 2 diktatör. Bir yerde bir Türkmenine bir hormatlanýan, fiýlanýan, bir tarpa goýulýan zatlar, gymmatlyklar bar bolsa, ruhy gymmatlyk bolsun, maddi materiýala tarpa goýup, hemmesini ýöne yer bilen ýoksan etdiler. Hatta şu birce adala sen şol ýaşul ady bar da hormatly bir çağa kap ýaşul elimizde künnü galyp ılgap barıp şoň eline su tutman özümizde bir hormat bilerdik. Inniki ýaşlar ýaşulyň görse ýaşok diýerler onu. Nähil boldy, şu derece yetdik mi? Hem gülesim gele, hem ağlasım gele, nähil boldy. Demek, şu zatlarım şol ýaşylykdan aýdylanak, şu kynçylykdan aýdylýar, şu güne düşenmeden. Ola bizden görýär ýaşlar, şu güne düşürdiňiz, sizen hormatlylar, ýaşok diýerler. Ol dogry bir tarapdan. Ýöne medeniýet ýetip barýar, nesilleň arasyna gatnaşyp gitdi, şu zatlaryň üstü bilen. Ondan düşünür ýaly bolanlakda milletler görüp oty daşyna kılar bir türkmenlere neje nurduk diýär, ulusu ulu ýerine de, kiçisi kiçi ýerine de her öz başyna aýdýar, sen bir aýdan sözüm var bunun ýerinde. Bizim her birimiziň kalbymyzda kiçijek niýaz ýaşap otyr. Şonu öldürmek. Olarak gatı Almurat. Beter gatı kan olmaz mı? Eger ýeň beren aksa para. Bular bir kana bilen görüşýärler bolýan o galyny bilen näçekdir. O galyny o onuňdan bilýän ýok, ýüzlüğinden bilýän ýok, müňdüňden bilýän ýok. Ha? Gatı dogry para. Mene bilmedim ýa. Onu diktatör bolmanda da ne yani Kırgızstan'da 3-4 yıldan çalışıp dururlar. Sonra da ütköşük yani halkın ağzı yazarını sen aýtsyň ýa sistemi düýpli ütgän akda otaydy. Ol ýokardan icebergin ayran bolýaly, gyrkyn çırpan bolýaly kökü duragym. Onuň täze berýär-de ol ýene de kökür asakda. Ona şonu düýpli bir gezekde edilmese boljak şol. Ine Kırgızlar bize bir diri ine mesela daşa gitmek gerek gal. Goňşy döwlet seredin. Ýoksam halky öz diýeli bizinkiden kan ýokarda dur bu meselede öz garajdan pozisiýasyny hakykyny goramak. Ýöne şolarda da bolmanlar. Näme sistema düýpli ütgedilen. Sistema çalışmadan ol sen ýol başyn 10 näçedek çalışay. Şo bolar durur. 30 nesil çalıştırdı. Sistema ütgedilmese ütgejek zat ýok da para. Onun da ýaşlar ütgedip bilýär.
Onun dini arasa kelle arasa yürekli yaşlar edip bile. Yaşlar diyelim sol. Yoksa ayrı planetadan gelen adamlar da olurum bizim nesilimiz. Şu meselede yaşlar alıp çıkmasa, başka alıp çıkacak, bir del, iki del, 10 diplomum olanla da bu zatlar çözörden katı agras geliyordu mesela. Yani yaşların bileği bilen alıp çıkmalı oluyor. Yük katı ağır da para. Deme şu tayda söz azatlığım var. Hı? O insan haklarım var. Kırgızistan'da Ne bu? var, hemmesin var. Ha, yönü devlet sistemasi oturmasa, şu tecrübeler gelmese, yani hiç tanın bir kendir ütküm yani görünüp durda. Yani Kırgızistan'ı hayır bir Baltık devletiyle değiştirdiler. Şu tayda da hiç tat yok. Hiç baylık yok. Yarattığı hiç tatlarım yok. Bir çağeleri var. Kuvartı çağı deyip kariyerleri vardır. Çoğu beğenitlen bedip görür. Bizim dememiz duruşuna kuvartı çağı olur. Onu baylık deyip demediğimiz nokta. Onun bir O yerlerine kadın durusunu kuvarsa o dağış var. Simet çıkarıp bilyerlerde. O da lokan baylık. Başka yer attığı tatları yok. Dağışam yok. Kalmıra. Üyt göçüp. Yok Kırgızlarda kızıl var. Kızılım çıkarıyor. O altın kendiler vardı. SSR'de yani. Şeylere kalmıra. Eni şu tapara men pikir ediyen yaşlarımız var da şu an işler oturan şu hükümetin düzümünü düzü oturan yaşlarımız var. Ana mailnamani yazıp oturuyor. Eni men pikir ediyen şu Kırgızistan'ı bolup geçen zatlar şuların bir öz garayışını yüzün açık görkezmese de bir beyan edayseler has orta gelecek olan da indi şolun teoriyasını Kırgızlarda praktikada qaytalanıp durda edilmeli işler. Yani demek şunki bizim Türkmen yaşlarımız şu meselede bir adım ya iki adım önde var yani. Sebep yurda barlarına bularda eyyap tayyar bular mailnamasında edilecek işlerin meşvere yani keskitlerin, yolları keskitlerin. Yine sol ullukan, üstünlük. Tayyarlıksız edilen işi için başa varmaz o görünüp durada. O yaşlar iyice ünlü işlerler halmırat. O tavırlar, o yağdaman, ağırman yağdaman, iyice ünlü. Hakikaten o yengil rahat değil, o yankı bulatlan hem beceri özü olup duran yağlıklar bolun ulu zahmet o giden kallık dibilen ayla vayla yıllar ve diyen demeler ne diyorlar? Tapara olur etmese kimessin? Özün yadına sap, biz şolun yaşında kalk, bizim giyce bunu işler de kegnimizden kumsa olur. O yaşlık götürüyor kendi zatları. O Ondan sonra onu bilip otur, şu zatları özleri için ne diyorlar? Öz geleceği için ne diyorlar? Şu zatları ornaştırmak için ne diyorlar? Bolca onun milyarlar. Bolarım inşallah, ne için yok? o yok, bu mena gatı goğunum ettiye tarihi bilgilerim bizim tabiat demelemizden terbiyelenen demelerden has bu realistik demeler var. O tarih var arada da vuruluşya deme var arada da. Şu altın alma deme Kızıl Almanım şolar bilen maslahatlaşıp o bizim näýilegim bolsa bir kökümüze dönmemiz gerek. Diýilen akyldan uğur alıp deme diýetdi. Bu simbol o bizim yankı o her kimin bir simbolu bolýar, demesi bolýar. Olaryň önemli zatlardır. O fayda bolýar. Mifi bolýar, mifologiýasy bolýar. O bizim tarihi nememiz gaty baýdyr halmyrat. Köp milletlerde ýokdur. Bular ýalak baýlyk.
bizim şu baýlygymyzy ulanyp bilmesek bizim akylsyzlygymyzdyr. Şu baýlygymyz, şu taryhy baýlygymyz bilen biz şahsiýetsiz galyp bilen şu milletin bir gidijek nemesi parçajagy bu utanç verici zat. Şular ýalak taryhyň bolup kimliksiz galmak, şahsiýetsiz galmak taryhyň öňünde ulu utanç. Şu ýarany biz näýlik ýolu bilen edip bilen bolsa şunu paramamız gerek, bejermämiz gerek. Şu ýagdaýdan hem inniki nesilleri halat etmämiz gerek. Bizim ýaşlar bilen edýän gurrumyň esasy emesi köp nemeler, temalar şular. Onuň indi bizim nemämizdäki bizden ýaşraktyrlar neme diýen şu tabiat nemesinde ýetişen nemelere seredibem ýylgyrýarlar diýmek gülýärler diýmekde. Bulan ýanky aýlanýan orbitasy köni tabiat nemesiniň orbitasyny aýlanyp ýören nemeler, sputnikler gizjek neme. Şondan çykyp bilen oklar. Türkiýede ýaşap ýörendirim ba onu çykmaýarken. Gaty üýtgeşik daşyndan bir üýtgeşik görnýär. Öz içinde gezip ýörenip belki görnýär hem däldir. Ýagda şeýlere Halmurat bor bu nemede el gurrumda Gıykarak medayeli. Adamları yadadı oturma. Yeme, bu zatlar hükmen öwran gurrun etsegem kemçilik bolmaz. Adamın düşünme gerekti. Adam bir mesela düşünükte şonu kabul etti. Düşünmeden ne kabul ettin. Onun için adamı özleştirmeli, yüreğini, kellesini, beynisini. Ondan sonra bir netice gelir. Belki şu zatlardan uğralıp adamı yavaş-yavaştan özümüzün kimligimizi bilip başlasak, onun hiç kimde geleti yok bir fikir ediyen. Mesela bizim tarihimizi bilmeli, hakiki tarihimiz, o SSR'de onu okudulan tarihte teretsek, biz 17. yılın anırda hiç adamı yok, göçüp olup veren çarvak kenette. Yani 4-5 bin yıllık tarihimiz var, Halmurat. Şu tarihin içinde de en kıyın zamanları şu yani Kızıl Alma mifologiyası fayda edilir. Yani bizim tarihimizin nemeti şudur. Bu 4-5 bunun içinde bu gören kıyınçılıkları çarşanlı yollar nemeler katı kən olur. Şolun hemmesini baydak ne şu Kızıl Alma baydağı ulandan şu mifologiya. Yeme tapara onu bolmasa ya şu Kızıl Alman tarihi barada bir ama iyi de giderli çıkışlar edilse ya da şular bir video süjet materyali bilen berilse tarihi yemeleri yüzlenilse ya şahsiyetlerin üstü bilen getirilse şonu halk düşünüklü olur diye fikir ediyen halkımıza. Onu da bir tarihçi gerek bize. Ya özün bilen mi? O bir topardattan bütün halk bir haberde. Halmurat bu yankı korkudata epatiyalık mifologiya. Bu biliyorum ben mifologiyadır. Tarihi dürlü döwürlerde dürlü nemeler bilen ulanılan mifologiya. O başına üýtgeşik dertler gelen millet bir yok olup gitme demesine de gelen millet. Yani dünyanı batıp alayın diyen nemelere de kapılıp soru realak deme bolunan döwürler var. Milletin tarihi katı uluyor. O Altaylardan Orta Yer Denizi'ne Hindistan'a çenli 2000, 3000, 4000 yılın tarihler.
Onu yani ikimiz vurun edip bilmez. Onu tarihçiler çıkar bir yerde. Şotan çok bolyan, şu tarihçiler çağırıp, şolar bir özleri gelse de bolacak, estik tuğlar, köp adam kiminin ediyen söhbet deslim. O tarihe bunu направление deme uğur o tarihleri bilen tarihçimiz var mı yok mu? Ben Sovet uğruna göremok. Yani Kızıl Alman nämetini bilen Türkmen barmak bilen tanaymalı Türkmen vardır. Men senden nestim onu men ilen nestim, senden nestim so kadar Alman tarihini. Yok bilmeyen de adım ne yapmış ben bilyen ne paydı. Sen satan bilýär, göroglyny epasyn bilýär, klassiklamy bilýär. Onu sonradan aryk geçen aklı. Şu an akumulatlarımızdan aryk geçen klasikimiz de mi yok? Sovet uğruna bu atlar hemmesi Qadagan onu da ne qadagan? Mäti Kösayfy näme etdiler professor? O ýeke Mäti Kösayf däldir, kändir, şu yol başlygyny ýa teoriýagyna kadamdyr. Onun ol näme bardy? Daha şoğuzdan Bayram dip oğlu bilen bilişliýärdik. Nepes gaýyp Nepes dip tarihçi bolmaly. Başga da kän türlü edilenler, türlü ýerler. Şibire gidenler emmadyr. O başga döwletlere türlü edilen demeler vardır. Özüm diňe şu tarihi öwrenýär. Şuňa bu tarihi tarih ýa-da tarihi öwrenýär. Ýok diýerler. Şu ýerde bir zat düşdüýärdi mesela para. Men şol gullugy Soroşny gulluga çağırlamda armiýa 74-nji ýylda meni şol ilk başdan Warkuta guratdylar ondan aňryk buğda kiyany. Şol Warkuta baramda şu taýda Warkuta durşuny ol şäherin bolsa durşuny türmek ene daş döwrü. Şu taýda geň almalda bir ýaşulyny gördüm aksakkal şu döşüne düşüp durar. O güppüli zatly elem künnükli zonaň içine bir ýanky şol ýymy tak aýtmalla ýem olar çapanda atdan getirip kuhna onun töremşikleri diýen eken. Şu zona baramyz waratadan özü girip çykyp ýon gorayan adamam ýok. Türkmen eken öz. Hayran galym. Ay diýdi ogul men bärde diýdi 35 ýyl ýaşap ýönýärm diýdi. Men gorayan adam ýok, men Hudaý gorýan. Näde düşdüm ýa şu nähil diýdim. Ogul sen doğruma diýdi. Şu Türkmen bolanyň üçin men şu taýda diýdi. Öz dilim bilen dinim öwranym üçin. Ene bar estenim şol. Şol 74-nji ýylda ýaşy 80-e ýeten bir adam. Ene şular ýalyk bar bilen ýaşap berilmeden bar eken. Kän. Men bir bilen Bannisede ýatdy bir ýerde. Magadanyň bir ýerinde kalmada şu taýdan ölmäle geldim diýip şu wat keýti näçe ýaşynda kenler bu garry. Ölmäle geldim men bolmasa taýda maşgalam demem bar şu taýda demetdim. Ömrüm şu ýa lagerde geçirdim diýdi. Çıkaran doğum şu taýda alypdyr görüldü. Gitmek qadagan diýileni ýalak demeler bar eken. Ölmäle geldim diýip bagy. Bir hepde Bannisede ýatdym birinji poliklinikada. Doğrudur. Özüm çolukdum diye, çopanım değildim, çolukdum diye de. Çöllün, onu palutur kamindiri vakittiler diye. Merkezi çopan uru olsadım diye de, 14 yaşındık diye de alıp giderler. Yeme de, däden pahiray derdi, şol 30-njy ýyllarda, şol kızlar wadyň töweregine iskenler gazanjyk, bir parawy, bir taýda dagyň içi, hojagala, gargala diýen ýollarda bir ýerde uýa ýanky kärdi bolsa, şolar hemmejigini şol ýanky adamlaryň maslagyndan dolup durlar da atyp öldürip şota. Hakyky şol ene türkmenler ene şol şeň ene onu galalary meni hemmejigini eňlik galyp beren ýa iksatan salam berýärler şunku. Şolardan öneler. Ne bizim ne milletimizin başına gelen şu zatlar iýdarlap, şu zatlar aýdýan ýa şu zatlar bardy gurrun edýän adam ýok para. Ene bizim nesiliminden gider bolup beýleki nesiller üçin onuň ertek ýaly bir zat bolup kalýar. Bizim öz kakalamyzdan, ejellemizden, garrylamyzdan eşitýär şu gurrunlar.
dir şayat ola başından geçiren zatlar. Näme görmedik barmy? Gulagyn beýleksin her masalamyzda bar bu zatlar. Yo ne ejemin ejesi bilen kakasy. Men ejem Moskwada dogulundur. Halmurat geňdir. Onu bir tapar aýtdym we bilen. O Hakikaten Moskviçka diýen. Bar günäti sowatly kenlerde. Şu neme gelende de şu İran'dan bir yerlerde okan köne sowatlaryň bar ekenne. Onun ilkula ulonjak bolup Moskvada'daky onun bunda işte diýerlerim, neme diýerlerim. Soň 37-36-njy ýyllar bolmaly. 32 bolmagy mümkin. O ýanky palnamoçy diýilýär-de. Düzmeýünde palnamoçy. Gelip alyp diýär. Ýanky enemizem atamyzam onun soňu gelen nokta atypdyrlar-da. O men ejemem 3 dogan 2 erkek, biri ejem o hersi bir erik düşýär-de. Daýdalary, daýlary, nemeleri o paýlaşýarlar, neme çağalary. Soň 60-njy ýyllarda biz Aşgabatda göçüp gelebizden soň bire tapýarlar. Ejem towerlary tapýarlar. Doğru. O hersi bir ýerde ýörüp öten. Ana bular ýalyk her maşgalada bar. Her maşgalada. Oň taryhym ýanky şol arhivler açylmasa oň taryhyny bilýän adam ýok. Ýöne şu dilden dile geçip nemetmeden. Ya dokumental tarihini Kurultayda niýal koydum ka men bilemek ýön Moskwada taryhlerini sübilen açylaýmasy şu KGB'nin o punkt tarihleri. Bizim yemeğimiz çok böyle dini biz 30-40 yaşımızda uğrandık. O kendi ayıbın bile nokta. Halmurat. Doğru. O. Onun yuvaşlık bilen aydiyar. Yani oğlum birine paragat inkiçti olan son ejem çok yanında yan oluyor da. O urun var yani. Yuvaşlık bilen aydiyar. Gitmesin belirleyen olmalı. Doğru. Her başkalarının memesinde vardır Halmurat. Bizim tarihimiz ağzıdır. Bağışagan yazan arşivlerini mahemmezine çıkarıp yakıptır. O öyle şu hakkı yankı parti lideri olacak olup öğrenilen memesi şolun dökörleri olmalı. Çıkarıp yakyanlar bellidir. Bire şu uçakını koydu yani sebebi neyse sana kondisyoneriniz vardı deyip aydiyada. Barıp sanan olmalı. Doğru. Olun ödüm noyabr aylar soğuk olmağa sebelle. Taşarıp çıkıp yakyalar, yılanyalar diye de. Onun çörüksüz diye etim pahi şoları var gaydın bular yaşaçı oğluncuklar o demediyen de dip yankı çörükler iyi veren olmalı şeydi. Ola sen demeyen demedik gör. Ne şolar ne şu hakkı üniversitelerin köprü şolardır. Böyle para üstaydı cemleli. Bor. Ağırda atlan gurur ne duvar yatlama geçilsen. Ama tidem sağlam para sağlık. Toşa vatandaşlı tidem sağlam oturun. Hem ben de mühim de sağlam. Ol ya sağ olun.